Liverpool ayetine de Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýragynyn güne şahatlyk şowukyny bilen ýokary ruhlanykda belenlip geçirildi. Irteherden vilayatyň baş baýdak meýdançasyna döwlet inamynyň belenten ýanglanmagyna mukaddes baýdagmy da al asmana galdyryldy. Sonra Liverpool aýety hekimliginiň Dinanlar Birleşiginiň vilayet bölüminiň Kärdeşler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň Demokratik Agrar Senagaçylar we Telekaçylar partiýalarynyň vilayet komitetleriniň Ýaşlar Guramasynyň vilayet geňeşiniň bilelikde guramagyna goşa baýramyň şanyna bayramçylyk çykyşlaryna giň ýerim berildi. Adaly kanun we ýaşyl baýdak bagtyň kepiladi bilen geçirilen bayramçylyk çaresiniň dowamyna joşgunly aýdym sada çykyşlara orun berildi. Bayramçylygyň şanyny guralan aýdym sada dabara vilayet merkezi Türkmenaba şäherindäki ruhyýet köşküniň öňündäki bayramçylyk meýdançasyna ýokary ruhlanykda dowam etdi. Baş kanunymyz bolan konstitusiýamyz demokratik özgörtmeleri amala aşyrmakda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hemde Arkadagly Gahrman serdarymyzyň alyp barýan tutumly işleri, edi diýärmizde gazanylýan ötüşler, ýetilýän şanly sepetler belen teňlerde wasp edildi. Türkmenaba şäher hekimliginiň Dinanlar Birleşiginiň vilayet bölüminiň vilayet sağlyk goraýyş medeniýet baş bilim müdürlikleriniň bilelikde uramagyna geçirilen çäre baş kanunum sarsmaz galam baýdagym buýsanjym diýilip atlanyrly.